Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şugün mart aýynyň 8-i. Hormatly dinleyijiler, ýene-de men size täze gaýtalanyp gelen iPhone 17 Pro Max'yň ýok kopýalary bilen ýene-de bir sapar tanış edeýin we doly obzor edeýin hormatly dinleyijiler. Öňkü videoda video goýduk. Kän kommentariýada soraglar boldy. Şo soraglara şugün jogap berýär bir. Hormatly dinleyijiler, ynha 17 Pro Max'yň ýörüte bir sanasyny siz üçin, obzor üçin ýörüte açyp içine programma düzüp Google account açıp ýörüte içine program indirdim. Şolar barada men size tanış etjek. Şolar ýaly oranjy renkler bardyr. 17 Pro Max'yň lüks kopýasy has owus hasaplanýar. Bundan başga gök rengi bar, ak rengi bardy. Şu gün satyldy hormatly dinleyijiler. 3 sany zawodskoý renkler bar hormatly dinleyijiler. Gel onda operator men sizi muny ýakyndan tanış edeýin. Hormatly dinleyijiler, eziz adamlar, şuraya komplektasiýa şu telefonyň korobkasy edil iPhone'un birebir kopýasy hormatly hemmeri korobkasy da meňzeş, özü de meňzeş, razmerleri de bir. 17 Pro Max şuňa originalynyň udarnygy da dogry gelýär, şeholy da dogry gelýär hormatly dinleyijiler. Şular ýaly içinde zaryadçy gelýär, manualy, depdere kitaby. Ondan soň bärde yüklü daş iki tarapy Type-C kabeli we sim kart çykar ýani. Başga zat ýok içinde hormatly dinleyijiler, kelle addenini almaly. Ondan başga hormatly dinleyijiler, telefonumuzda birinji sorag şu gara zat näme dip sorag ber hormatly dinleyijiler. Bu gara zat hormatly dinleyijiler şular ýaly edip aýrylýar. Bu korobkanyň içinde şular ýaly transportirovka edende daş alanda, kargoda şu oýnalyp telefon şu zat basylyp gidip zaryady çöküp ýanmazlyk üçin şu goýulanmak diýeni hormatly dinleyijiler. Bu zat aýrylýar hormatly şeý diýip aýraýmaly. Bu proste plomba ýaly zat, rezin gelýär, maçalka. Şulara şeý diýip aýrýan. Boldy hormatly, hiç hili sorag ýok. Kommentariýa ýazyp dur şu gara zat näme? Hormatly dinleyijiler, 17 Pro Max kameralarda lüks kopýan şular gapgara bolýar original ýaly. Şunun arzan görnüşlerini bak hormatly dinleyijiler, ol 2000 manatdan 2100 manatdan satyp berler. Onuň pamiri kiçik bolýar, içindäki prosesori biraz keskelýär hormatly. Bular ýaly däl. Bu lüks kopýasy has prosenti ýokary. İçindäki o işleyen prosesor goýulan, kamera normal goýulan, batareýka alan adamy iş berýär. Hormatly dinleyijiler, 17 Pro Max aşağında Type-C kolonkasy var 2 sany. Bu gapdalda kamera düşüren knopka, öçürüp ýakýan knopka, ýokarda hiç zat ýok. Gapdalda bezu goýan rejim, ses köpeltýän, azaltýan. Arkasy şular ýaly iPhone, Apple'ın zmagy, 3 sany kamera we spyşka goýulan hormatly dinleyijiler. Bärden sim kart çykarýan, mesela çykaryp görkezeýin. Şoňa näçe sim kart gitdi hormatly dinleyijiler, göreli. Hormatly dinleyijiler, içindäki sim kart latowy. Bir sim kart gitdi hormatly dinleyijiler ýüzüne, arkasyna ikinji sim kart gitdi. Şu telefon 2 sim kart göterýär. Ýöne şoňa çip goýup bolanok ol miniler ýaly. Özüniň pamiri ýetdi hormatly dinleyijiler, 128 GB. Hormatly dinleyijiler, telefonumyz şular ýaly. Edil birebir kopya, içi hemme launcheri originaly meňzedilen hormatly dinleyijiler. Şular ýaly özüniň FaceTime, kalendar, foto, Safari, App Store, muzyka hemmesi iPhone'un nemesi, prolajenesi. Şimdi bärde nastroyka giren hormatly, içinde nastroykada edil iCloud ýaly goşulýan ýeri, original ýaly, Wi-Fi hemme zat originaly meňzedilen hormatly dinleyijiler. Düşünmeýän adam iPhone göterip görmän adam şoňa düşünip tapawutlandyr. Bilmeýär hormatly dinleyijiler. Bärde asnawnyýa girýär. Bärde ob etam ustroýstwa iPhone iOS versiýa 26.1. Nazwanie model 17 Pro Max. Bärde soň ýomkost 1 terabayt diýe bärde de 955 GB, 1 terabayt. Ýöne aslynda bu 1 terabayt gelmeýär. 64 GB bar, 128 GB, 256 GB ýok. Hormatly dinleyijiler, bärde men soň Play Marketdan account düzdük özümüz, Wi-Fi çatylypdyr. Accountumuzy goşdyk hormatly dinleyijiler we programmalary şuňa şu accountdan indirdik. WhatsApp, Facebook, TikTok, YouTube, Jump, Imo, Şerait we bular Speedtop we AID 64. Şularyň hemmesi içine giren, nomeryny goşan Imo gerekmi? Döwlet Türkmenistan saýlayan ýa Türkiýany saýlayan meselesi işleýär hormatly dinleyijiler.
Ondan başka WhatsApp gerekmi giýirýän, düzýän için işleýär. Jam fıpyn. Hoşyan, koşulsa meselesiz. TikTok amaçça, YouTube amaçça. Hemme zaten işle hormatly ilişler. Şimdi şu taýda bellemeli zat aýyda 64 şuna giýirýäs. Şular ýaly. Şu programma şu iPhone'un içinde näme goýulan size görkezä hormatly ilişler. Ol addelin programmatikden iňi aýyda giýirýän, sistema giýirýän. Şu taýda da ýazylan Apple A19 prosesör dur içindedir, iOS 26, RAM 6, hormatly ilişler bärde de 973 GB, 1 TB durýar. Soň bardy sentral prosesör horma 12 nanometr 64 bitli 8 ýadro hormatly görýäňizmi 1 2 3 4 5 8 ýadryny hormatly. Hem 64 RAM 64 şoňa häzirki soňky programmalar hemmesi hem düşýär hem işleýär hem hormatly. Ondan başga bärde batareya. Batareýasy 4832 mAh hormatly ilişler. Paşty 5000 originalam şor ýaly gelýär ýomkuz. Paşty bir günüňize ýetýär şol. Bir günüňize ýetýär. Ondan başga bärde belleme ýene-de set, A5'ni, Wi-Fi, Bluetooth hemmesi bar. Ondan başga hormatly izleýijiler, ýene bir ýazypdyr TikTok şuýda kommentariýasyny ýokarda goýaryn. Şunda surat alyşy nähili ýa, surat alyş hormatly. Düşürüp görkezän obzor. Surat aldym surat. Hemme detallar bar. Suraty da giýirýäs. Görýän hormatly izleýijiler, şu taýda hemme detal o ýokarda mikrofon, kolonkalar ýazgy bar. Ondan bu baýdaklaryň duruşy, bu telefonyň hemmesi detal görünýär hormatly. Şu taýda 50 megapiksel kamera bar. Şimdi öňkü kamerasy hormatly imoda görünti gürleşip diýsen, hormatly izleýijiler. Görüntüde arkaň adam ýüzü bulaşanok, hiç hili mesele ýok, işleýär. Arkaň suraty da alyp göreli. Kaçtwasyny özüňiz görüň, nähili. Şu taýda 8 megapiksel bar. Ondan soň şu taýdaky nemeler işleýärmi diýen, 0.5x işläp dur, 1-e goýýas, işläp dur, 2-e goýýas, işläp dur, 5-e goýýas, işläp dur. 5x alýar hormatly izleýijiler. Ondan başga şu telefonda bahasy hormatly izleýijiler 2800 manat şunun bahasy 2800-2900 manat da. 2800 manat 14 milyon bolýar, paşty $150. Hormatly izleýijiler, ondan başga şu taýda ýene bellemeli zat. Hormatly izleýijiler, şular ýaly telefon kime gerek bolsa gelin habarlaşyň agramam epesli bar. Hormatly edil original ýaly hiç reňkam tapawutlandyryp bolanok. Edil hemme tarapdan birebir kopya, bir alman 2-e bölen ýaly telefon hormatly izleýijiler. Kime indi iPhone'un originaly şu wagt bahasy, bazara bahasy $1500-1450 da 17 Pro Max. Hormatly izleýijiler, şo telefony baý adamlar alaýmasa, türkdäkiler alaýmasa Türkmenistanda işläp şoňa ýagdaý ýetme hiç bilmem. Ýöne şular ýaly 2400 manada $150 alyp 17 Pro Max alyp götüren ýaly götürseň bolýar hormatly izleýijiler. Imoňam işleýär, SMS jaňam işleýär, TikTok görsem TikTok'am işleýär ýöne. İşiň etýär gündelik işleňe. Ýöne şol nagruzkada uly programmalarda mysal üçin PUBG Mobile oyun bar esas sorag berenler PUBG'de näçe FPS berýär. Ýöne şoňa PUBG indirmedim şu wagt. Ýöne PUBG indirip için obzor etdiýseňiz şu video 1000 like'dan geçse hormatly izleýijiler, şoňa PUBG ustanok edip PUBG'de näçe FPS berýär, nähili oýnalýar, men size görkezä hormatly izleýijiler, 1000 like'dan geçse. Sizin goýan like'laryňyzam ýalňyş düşünmäň, bize bir motivasiýa berýär. Şu adam man 8-nji mart sagat 10-dan işläp oturýar hormatly izleýijiler. Şunu wagt alýar, montaj etýär bizim. Eger şu telefonlary sizem paýlaşsaňyz, gerek adamlar bardyr, aljak adamlar ýa like bassaňyz beýleklere durjaňyzy görünýär hormatly izleýijiler. Eger-de şu 1000 san like alsa, hakykatdan hem şu telefon size gyzykly bolsa, men şunu size obzoryny edip ýaltanamak üçin mesele däl. PUBG oýnap görkezä hormatly izleýijiler. Näçe FPS berýäninem bilelik görür hormatly izleýijiler. Ondan başga şolar ýaly aslynda bu telefon PUBG üçin däl hormatly izleýijiler. Berse şol ýa 30 FPS ýa 45 FPS berer hormatly izleýijiler. Ondan köp berme sebäbi $150 berip 120 FPS, 90 FPS bermejegi belli hormatly izleýijiler. Ondan başga PUBG şolar ýa, ondan başga uly programmalar, video montaj, surat montaj eten CapCut, şolar ýaly InShot,
Agır programmalar şu telefonda sakal gatypdylar, hormatly izleýär. Sebäbi bu içinde onýan güýçli prosesor oturulmady. Sredni prosesor otur şunda, hormatly izleýär. Şolar ya hormat, eger kime gyzykly bolsa gelin Kılıç mobil telefon dükanyndan biziň diýen bahamyzdan däl, siziň diýen bahaňyzdan biz size telefon tapyp bereriz. Alalaşyk bar hormatly izleýär. Üstüne gelin, söwda ediň. Meselede hormatly izleýär. Hoş, sag bolun.